täden başlady. Vatandaşlar bağışlarsına yankı men yolla bolan soň yankı öýdäki ýaly abarudnyam ýok, studiýam ýok, şoň üçin yolla bolan materiallardan yankı biz nime gurnumaly bolýar. Gelin başlaýyn, hormatly vatandaşlar. Şuň 9 iyul 2022 ýylyň hepdäniň şenbe güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Men şuňky ulaşyň esasy, gepleşiň esasy Türkmenistandan gelen habarlar boýunça we siziň beren teklibiňiz, maslahatlaryňyz boýunça gepleşip geçirjek bolýan. Gelin birinji bilen Türkmenistandan gelen habarlary zerip geçelim. Türkmenistandan habarlar şuň şeýle geldi. Dün ine Türkmenistanın meclisi geçti şo ýerde kabinet ministri we meclisiň vekilleri bilen Serdar Berdimuhamedov ýygnak geçirdi. Şo ýygnakda esasy ýanky ýollar boýunça hiç tat diýilmedi. Bizim halkymyz kösönýär, ine ýollar ýapyk şu boýunça hiç tat diýilmän soň Serdar Berdimuhamedov 6 aýda edilen işler boýunça we gazanan üstünlükler boýunça gurlak geçdi we gelecekte gelecek 6 ayda haýsy maksatlar bar we şol maksatlar nähili ýerine ýetirmeli boýunça gurulma etdi. Ýöne öz çykyşyny ol gelecek 6 aýdaky etmeli wezipeler diýmen, nähili wezipeler etmeligine düşünmedim ýöne. Egerde maksatlary, haýsy maksatlaryny ýerine ýetirmeli bolsa onu düşünerdim. Gelin şol kabinet ministriň ýygnandan men bir parça görkezýän size. Şonu bir teyip geçelim. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurtmyzdaky täzeler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşiň başlaýar. Şuň hormatly prezident we Serdar Berdimuhamedov ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisine çyrdy. Onu ýurdumyň halk hojalygynyň puduklaryny şöýleňe geçen 6 aýyna alınıp barlany işlerini jemlendi. Şoň ýalamy prezident maksatnamalarynyň we ýurdumyň durmuş ykdysaty dönüşdirmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi ara alınıp maksatlaşyldy. Şeýlekeme şöýleňe ikinji ýarmy üçin wezipeler kesitlendi. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, salam, hormatly adamlar. Biz şu ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisini geçirýär. Mecliste ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň pudoklaryna şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp barlan işleriň jemler. Şonuň ýalyna prezident maksatnamalarynyň we ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişini ara maslahatlaşar. Şeýlem şu ýylyň ikinji ýarmyna öňümizde duran wezipeleri keskitler. Ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekillerini, welaýatlaryň häkimlerini, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlaryny, gazetlerin we jurnallaryň redaktorlaryny hem-de beýleki ýol başçylary çağırdyk. Biz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň, aýry ministrleriň, welaýatlaryň häkimleriniň hasawatlaryny dinler. Olaryň alyp baran işleriniň netijelerine baha berer. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetine Hormatly vatandaşlar, ünsörplerden bolsaňyz şo ýerde ýanky ýarym ýylla Türkmenistanyň hökümet tarapyndan edilen işler boýunça we meclisiň wekilleri vilayetlerdaky ýerdäki Türkmenistan prezidentiniň wekilleri, häkimleriň ýani hasabaty dinlenildi. Şol hasabatlar ol bir robot ýaly ýygnaklar, şowrdatlar, onun okuyan zatlaryny käbäk öldüren düşünýänler. Tebe statistika dol yalan. Bu bir
Türkmenistan'ın prezidenti öz yankı giňeşlerin kabinet ministri geçirene şolar bundan metal puxta saklamak için hiç yıl özgörlüklersiz, hiç yıl reformalar etmeyen ya reforma, revolüsyon yankı şolara maslahatlar, pikirleri ya programmalar düşündürmen, meýnamalar bermen, diňe boş göründüş. Şu ýaly 32 ýyldan beri şol gaýtarlyk gelýär. Ine şoň üçin bizde hiç ýyly öňe gidişlik ýok. Sen bunun yığınaklarına tersen, mektepdeki muallim bilen yankı okuwçyň arasynda yığınak ýaly. Gepleşki ýok, monolog var. Bu sonra berýär, ulan öldür bolýar. Şu yankı ara alyp maslahatlaşmak, gepleşik zatlar ýok. Şoň üçin şu ýaly inisiatiwasy prezident, sowatsız prezident, onun daş döwründäki diňe şoňa wepaly bolan adamlar yığınap, sowatsız inisiatiwasy diňe wepalylygy bilen ýa-ni aýratyny tapawutlanýan adamlar ýygnap bular Türkmenistany öňe giden akademikler diňe ýygyp gelýär. Şoň üçin Türkmenistan ösür diýip pikir etmeň ýa gowlaşyr diýip pikir etmeň ünsüriň 6 aýda edilen işler analiz edip ýa-ni şolary baha berip 2,5 ýyldan beri bizim halkymyz daşyna dur kösenip azap çekip öýlerine gitmeýän maşgalar pytrak gidip otyr, çağlar enesiz, antasız, kakasız, babasız ösküp otyr. Enesiz şu zatlary ünsürmeýän, şol ýaly wajyp meseleleri seyretmeýän, gaýtyp ykysady meseleleri seyreden kişi bolup, ýa-ni öz wepaly jüw ministrlaryny ýygnap, şolar bilen ýygnaklar geçirip, boş ordatlar gürnülýär. Sebäbi ine men prezident sizem, ýa-ni prezidentin daşyndaky adamlar biz bir zatlar edýär diýip halka görkezmek üçin, almak üçin. Ine şoň üçin buların esas maksady Türkmenistanyň newitgady näçe köp çykaryp bolsa satsa, şondan hem şo pullary ogurlamak. 80% göni Berdimuhammedow Gurbanoğluň şoňa diýär, galan 20%-dan bolsa jüw ministrler bilen Serdar paýlaşýar. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň iki goşa dyrnyň aşagynaky Gurbanoğlu prezidentiň kömekçisi. Sebäbi Serdar Berdimuhammedow ýygynak geçirse, ýygyny Berdimuhammedow Gurbanoğlu ýygynak geçirýär. Şoň üçin o Serdara köp ynanmagy. Ýöne biz 2 ýyldan beri görüşen soň şuny Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň saglygy tarapdan we ukyplygy tarapdan suud etdik. Bütün dünýä sowatsy, biýhepbek, gödök hiç sada ukypsy adamdygyny, şonu bizim bilen görüşüp bilmän, gizlenip halk meclisiniň ýa-ni milli geňeşiniň ýolbaşçysy bolup, özüne kömek hasabyna usileniýa oğlunu getirip onu prigorit etdi. Yani öz oğlunu en ağır ýagdaýa saldy. Şoň öz oğlu ministr bolup getse de hiç hak bolmaz bolýar. Mundan meter öz gany işlerine oğlunu saldy. Inni oğlan şo gany adam öldürmeli, adamlar gynamaly, şol işlerine goşdy we ýürütmeli etdi. Hormatly watandaşlar, ýene bir ýatda diýen şol adamlar Serdar Berdimuhammedow, Gurbanoğlu Berdimuhammedowlar, ata-oğul ikisi Türkmenistanyň halkyna hiç haýyrly iş eden oklar. Ünsüriň kabinet ministri geçirilýär. İň ýanyp duran soraglar Türkmenistanyň grajdanlarynyň pasportlaryny düzeltmek, Türkmenistanyň grajdanlaryny Türkmenistana getirmek, Türkmenistanyň epidemiýanyň öňüni almak häzirki günde o zatlar sedilmän, ol robot ýaly her ýyl ýa-ni iýulda 6 aýda edilen işler ýylyň soňuna gutorýa bolýan, fevralda ýa-ni şol soňky 6 aýda edilen işler we ýyllaky edilen işler şol ýaly ýa-ni hasaplar berilýär. Olam statistika duruşuna yalan hasaplar berip, yalan ýygnaklar geçirip bizim wagtymyzy çekýär. Türkmenistan döwleti öňüňde nokta gaýtyp öňkü nokdundan çökgüli otyr. Ine şu ýaly kabinet ministrler Türkmenistany östürmeli, gepleşikler geçmeli, monolog däl, bir adam diňe özü gürläp oturmaly, şoňa sorag berilmeli, sorag jogaplar alınmaly. Ine şu ýaly kabinet ministrleri geçirmeli. Giňeşleýin bolanda hemme aşağı seredip ýazyp ýa-ni okuwçylar ýaly seretmeliler. Ýa-ni alyp barja
Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan prezidenti vazifesi sehelçe ulu beyleklerden. Olur ýaly oňa garar ýaly, olur ýaly oňa seýreder ýaly, ýüzüne garap bilmeli ýaly. Ol adam ýanky ne ukyy bilen, ne tejribesi bilen, ne akyl bilen saýlanýan adamlardan. Şonuň üçin meniň pikirimçe beýärde kabinet ministriniň içindäki adamlar gorkup saklaýarlar we mejlisiň Milli Geňeşiň wekillerinden gorkup saklaýar. Şonuň üçin şolar ýyllarynda serp bilen ok atawulny. Indi biz öz gepleşigimizi dowam edeli. Men yeni bir aýtjakladım, ine iýul aýynyň başynda Türkiýe, Azerbaýjan we Türkmenistan wekilleri üýüşüp, seýden bolsaňyz Türkiýanyň birinji ministri gelip gitdi. Türkmenistana şolar şertnama baglaşdy. Şol şertnamada 70 sany madda gol çekildi. O ýerde 3 tane döwletiň arasynda wizasyz hereketleri etmek, diýmek Türkmenistanyň graždanlary Azerbaýjana we Türkiýede wizasyz gelip bilerler. Azerbaýjanyň graždanlary Türkmenistana wizasyz gelip bilerler. Ya da Türkiýe wizasyz gelip bilerler diýip ýa-da şertnamalar baglaşdy. Ýöne Türkmen hökümeti şu zatlar halkyndan gillep, gaýtyp Türkiýe bilen wizamyz bar. Siz gidip bilmersiňiz intek açyk wiza häzir wiza ýerýär. Türk döwleti bilen garaşyň intek wiza alyp gidersiňiz diýip wagt çekip şolary çykarman, biltlerin bahasyny ummasyz galdyryp halkyny çykartmajak bolup, daşyna halkyna gorkup getirmejek bolup. Ine şu mecliste geçen zat Serdar Berdimuhammedow görkezme berýär. Hukuk gorýan gurumlaryna we meclisiň wekillerine, Milli Geňeşiň wekillerine her zat edin, propaganda ýöredin. Türkmenistanyny ine hemme zat parahatly, durmuşymyz parahatly, asmanymyz parahatly. Seýdin Özbegistana, seýdin Gazakstana diýip aýdylýar. Gazakstanyň problemasy bilen Türkmenistanyň problemasy miňdeşräk ýöne türlü zatlar. Gazakstana Nazarbayew 45 ýyldan bäri dolandyryp gelýär döwleti. Onuň ady, şäherler bellenildi. Ol halis halkyny bizar etdi. Ine şondan halka onu aýyrjak bolup, inni şu Nazarbayew çydamyz ok diýip çykdy. Şonu da ortalar gelip ýa-ni halka gitdiler. Ine bolup geçen zat. Inni Özbegistana serdim. Şu Özbegistana serdim. Özbegistan ýaly biziňki değer bizim asmanımız parahat. Özbegistan'a konstitusiyanın yankı proyekti kabul edilip başladı. Yankı şonun üstüne işlenip başladı ve şu proyektinle ente kabul edilmedik proyektinle Qaraqalpaqda döwletiň hiç bir hakları yok. Şu döwletim yok. Şu proyekte. Diýmek öňkü awtonom, öňkü bir döwlet hökmünde Özbegistanyň konstitusiýasyna baý bolmasa, ine täze konstitusiýaň proyektine şonu aýyrdylar bolýan, Qaraqalpaq halky galdy. Elbetde egerde Türkmenistanyň Qaraqalpaqlar bolmasa, bizem şonu eden bolsak, olar galardy. Elbetde egerde Türkmenistanyň bir welaýatyň ýa iki welaýatyň adamlaryň haklary bolsa, olar galardy. Elbetde. Ýa-ni döwlet haklary egerde mysal üçin Lewap we Daşow aýratyn bir döwlet bolanmasa Türkmenistanyň sastawyna. Olaryň haklaryny biz bozan bolsak, indi Türkmenistan hemmemiz diýip eden bolsak, elbetde olar galardy. Bu bolýan zatlar, bu hökümetiň ýalňyşlygy. Bu nukus halkynyň, türkmenler, özbekler, gazaklaryň ýalňyşy däl, bu özbek hökümetiň ýalňyşy. Şonuň üçin şu zatlary akda da ak diýmeli, garada da gara diýmeli. Şular çalışıp, yani propaganda şu makinasiyalar edip adamın beynini yüklediyor. Yine şunun için Türkmenistan'ın parahatçılığı, Türkmenistan'ın asmanın parahatçılığı ol Serdar Berdimuhammedow bağlı. Urbanul Berdimuhammedow bağlı. Ol 100 yıllarca beri devam edip geliyor. Şunun için onu yankı olur bağlı. Yine şunun için biz olurun yankı gazanın üstünlüğü deyip hata etmeler. Bu bizim halkımızın ve bizim daş döwrekde halkların gazanın üstünlüğü. Bizim regionumuzda uruş yok. Önkü Sovet döwletlerine uruş yok. Dine bizde de Azerbaycan'da da yankı yerlerini alli nimede Özbegistan'a ine nukus olmadık olsa uruş yok mu? Kazakistan'a, Tajikistan'a Tacikistan bilen ýa-ni Özbegistany kim uruşdurýar? Tacikistan bilen Özbegistanyň Kyrgyzstany kim uruşdurýar? Ýa-ni Rossiýa uruşdurýar.
Şonuň üçin ol bir Serdar ya Gurbanul Berdimuhammedowyň gazanan üstünlükleri. Indi biziň efirimizde Nurcan goşuldy. Nurcan hoş geldiňiz. Salam. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Sizin hemmeňizin. Bayram hemme sadakalaryňyz edýän arzu bolmaly. Amin. Ajan eşdin. Amin. Amin. Hormatly watandaşlar, sizin hemme sadakalaryňyz, arzu bolmaly. Allah'dan dilegleriniz hemmetin Allah'dan eşdin. Gelecek yıllarda Türkmenistan'ı hem Mehmet biri ağzı verecek olup bir sadakaları verip Allah'tan Hudaycan bak bilmedikleri Türkmenistan'a varıp verilmeli sadakaları yani bilmedik sadakalarını verip rıza olsun adamlar. Amin. Amin. Men häzir yeni bir açık yani maglumatlar aydan Türkmenistan'dan onson bir diyaloga geçeriz yani gepleşige bolýar. Ruhsat berdiňiz Nurcan. Yeni bir habar ine Türkmenistan'dan gelen haber şundan bak size aydatım gelýär. Ine Türkmenistan'a Gurbanuly karar çıkardı. Hiç wagt iki adam bir edarda işlemeliler. Hiç wagt yani bir maşgaladan bir adam bolsa, eýýän bir edarda işen beýleki maşgaladan şol edara adam gelmeliler. İkisini hem kovmaly yani karar çıkardı. Mysal üçin egerde bir polis işgäri, MHM işgäri, harby işgäri ya yeni bir işgäri kakaty bir ýerde işleýän bolsa şo ministrlikde onu şoň ogly işlemeler. Siz bilýäňiz harby uluguna polisde, MHM'de ya beýleki ýa-ni harby uluklaryna şeýle bir depdesi bar. Haçan kakaty bir ýerde işlese ol ýa-ni arzu edýär öz ogly soň şol işi dowam etdirýär. Şul ýa-ni bir patriot işlen dowam eder, watany gorap, watan üçin men ýaly oglumam iýidin dowam etdirýär diýip arzu edýärler. Ya da bir doktor adam öz hünärini ogluny öwretjek bolup, üstürip, okuwlaryny tutup, ýa-ni hökman öz balnisasyna däl, başga bir balnisa ýerleşdirip, şonu üstürjek bolsa, onam gadagan etdiler. Ya da bir molim, ya da bir hökümet işgäri, şu zatlar gadagan etdiler. Inni şo wagtda ünsüriň Gurbanuly Berdimuhammedow öz ogluny vilayatyň häkimi et gördü. Öz ogluny ministr et gördü. Öz ogluny Daşa işler ministrinin orunmasarı et gördü. Vice-premier et gördü. Özünün orunmasarı vice-premier et gördü. Gelip öz elinin prezidentlik yani vezipetin padakırı. Näçip kanunlar, konstitusiya halkın için yürümeli yani kararlar yönü şul kararlar, şul konstitusiya ine şul adamın için yürümeliler. Näçip bu reali yani ütköçler. Onu diýmek konstitusiýanyň bir bölegi kä wagt işleýär, galan bölegi işlenok düýüne. Onu ol konstitusiýa gerek gel, onu ol reali konstitusiýanyň kepili gerek gel. Niýe diýär Serdar Berdimuhammedow? Serdar Berdimuhammedow ya özüni atstavka iýermeli ya da kakatyny işden aýrmeli. Ol ansat meclisi, milli geňeşi ýa-ni öýlerini guradýan boldy. Täze ýa-ni saýlawlar geçirip, saýlayan täzeden şowurluk bolýar. Boldy, mesele çözülýär. Ine şol saýlawlarda kakatyna ýa-ni hiç bir wezipe ýok. Gadagan kakat diýinç alýar. Öňüm aýdyp gelýär men ýadadym, men diýinç aljakdy. Diýinç aldym. Türmäge düşmäke diýinç aldym, onuň türmäge ise o ýerde has kösener. Şoň üçin ine şu ýalda atdyr edip bolýar, edilen o. Gaýtyp Gurbanuly öz ikinji aýalyndan bolan ogluny getirýär, Serdar Melikguliýew Berdimuhammedow. Bu halkyň üstünde gülüp oýnap ýör. Halky hiç hem hata edilmem. Halkymyza ölüp ýör daşyndan. Öýlerine getip bilmän, cesedini getirip bilmän, dogun gardaşlar ağlap, iňräp. Bizim studentlerimiz Ukrainada ýitikdi. Olardan maglumatlar ýok, enatalar näme etjegini ýok. Men bir topar emaillar alýan, bir topar ýa suratlar alýan, şunu tap berin diýip. Hökümet bolsa şu zatlara garamazdan adamyň pasportlaryny düzeltmän, ýollar açman, Ukrainada ýeten oglunlara kömek etmän. Bular öz robot ýyrnaklaryny geçirip hatawatları ýa-ni statistikany görkezden bolup, yalan hatawatlary ulanyp Türkmenistan özkü döwlet ba diýip ýa-ni Türkmenistanyna
ağırlık teknolojisini kullanıyorlar. Bundan başka da bir tehditler var. Yine Afgan Türkmenlerine 550 tane yani mal verildi, koşullardan verildi. Afgan halkam şol koşulları yani oyunlar gelenine bilenip yine bizim urmanlığımda Türkmenistan devleti iyi verdi. Birin bartanlar şoyardı. Türkmenistan'ın vekili yok bu size de sizin başlıklarında. Talibanlara geçip koyardılar. Yani şuraya bizim hükümetimiz değil mi? İçki Türkmenlere değil, daşınına kalan Türkmenlere de, komşu devlette yaşayan Türkmenlere de kömek ediyor şuraya. Mesela için Özbekler, Özbekistanlarına, yani Afganistan'da yaşayan Oğan Özbeklerine kömek ediyorlar. Türkmenistan olsa, o kömekleri şol Oğan Türkmenlerine kömek ediyen kişi ol, Talibanlara geçip koyuyor. Olur ya kork ya şolordan, ya nalog töleýär. Bizim ondan habarymyz ýok. Indi ýene bir soňky maglumat Türkmenistandan gelen ine sizin bilşiňiz ýaly öň hiňillik uçurýardylar. Ýani gurbanlyk wagtda 3 gün ýani her ýerlerde gurulýar hiňillikler mikroraýonlarda ýani o kiçik owalarda gurulýardylar. Ine şo ýerde adamlar hiňillik uçýardylar. Ol bir däp destur ýaly bolup galdy soňky wagtlar. Men şunu yadından çıkarttım, beni düzelttiler. Şu yerde yaş kıyılar, yani yaş olanlar oğurlap öýlenýärdiler şolar. Şol ýer depdesi bolmaýatda, depdesi bol. Yani kıyılar kaçıp gidýärdi durmuşa ve durmuşa çykýardylar. Indi şol zatlar bolmady ýaly, gaýtaranmady ýaly. Her hiňiliň ýanyna 3 tane polis işlerini, käwagtam MHM işlerini goýdular, gelip aýlanyp gider ýaly. Şu yaldat bolaýmasyn, şu depde soru bolaýmasyn, nägirlik döräýmesin birden, şoýda uruş turaýmasyn, oň inatat galyp, munyň inatat galyp bir uruşlar bolaýmasyn, adamlar nime dämesin diýip ýanky şoň öňüne almana polisler dipdiler. Ol bir gowza ýöne muny başgaça etmeli. Meniň pikirimçe bu ýaly gödük etmeliler. Onun üçin mysal üçin Fransa döwletlerine ona animatorlar diýerler. Mysal üçin agyr yani has hukuklu mikroraýonlarda ýürüti içinden saylanan halktan adam tutunýar. Ol içanlarlar bir sözünü düşünüp bilýän awraly adamlar saylap şolar bilen işleşýärler. Şolar şo ýerde adamlar düşündirýärler, hukuk ýagdaýlar soýýarlar we şolar ýaşayan adamyň yani şikaýatdan gelip hökümete aýdyp talap edýärler. Yine şu ýaly iki taraplayın işleýärler şol adamlar. Yine şu ýaly adamlar bilen işleşmeli hökümet. Baran ýerine, gören ýerine polis bilen emhame dykmalylar. Ýa bizim polis emhamemiz inni hem adat görýär. Bizim ýanky etmeliler zatlar hem edip ýörler, ulanyp ýörler. Ol bir näme dogry? Olary ýanky gerek ýerine öz hünärmentleri boýunça ulanmaly. Mysal üçin muallimleri öz muallimçiligi boýunça ulanmaly. Adamlara bilim bermek, çağlar bilim bermek boýunça ulanmaly. Bular bolsa näme diýär? Hatda muallimler hem hepde bir kedek polis bölümine dejurstva goýa, o ýerde öz maşinleri bilen gurgurlar gelip polisler bilen zadержание edýärler. Ine şuraya soğuksuz adamlar Türkmenistan'da dolandırsa ine şuraya dinge bilim ministerlerinin dinge polis kulluğuna dinge hukuk koruyan gurumlarda değerli eğitim beyleki bu doktorlarda da var ya. Ine şunun bilen men öz yani Türkmenistan'dan berje habarlarını tuturdum. Ine bolsa biz Nurcan bilen gepleşige geçeli. Nurcan şu ýerde sesiniz yok. Şu ýerde bir soru var. Bizim vatandaşımız sorumda bir teklip var. Şunu dinleyelim şunu biz aramızda bir maslahatlaşır ve halkımızdan sorak görelim. Yine bizim vatandaşımız şey diyor ya. Yine okuyup vereyim. Emre Aydın deyip ya. Salam aleyküm vatandaşlar. Yolları yapıp saklamanın sebebi 2023 yılın sentyabr ayının 27'sine paçalığı geçer. Urban oluyor. Halk bol adı birleşmesek bizi gulçuluğa elterler. Apozisiyalar görmeýäňiz mi? Gelin adı bir bolup bu rejimi aýraly. Soňra ýugurdyň içine baran soň näme dawaňyz bolsa halk bolup çöldüşeli. Bugünkü günde bir ýerge tanqidlaman
haýyş tizden bu rejime de gereli şol. Berdimuhamedowlar näçe wagt çekip gazanyp bilse, şonça da gowuş olar. Vatandaşlar gelin oturup çözüm tapalyň. Murad aga sizden haýyş, bu meniň haýyşdymy halka ýetirip bir rolik edip. Ine men halka ýetirýän şuňdan şul adam näme diýär? Hormatly vatandaşlar, opozisiýa birini tanqid etmeýän goýuňy birleşip Türkmenistan düzdürliğinde ağzı birce yaşap Türkmenistan'ı üstürülün diye. Yine şu meselede katı doğrayıcıya men ılalaşan, şunun için biz üstümüze neyece yani dekonstruktif tankit bağlam olsa biz onu üstüramda biz yorumumuz gidiyotiz. Siz ne ediyorsunuz şu dağıtlara? Katı doğru bilip geçiptir. Benim öz gözümde her yedek aytýan millet birleşelim, ağzı bir bolalım, ağzı bir bolsak bir zady ulu iş edip bileriz. Yani görün, hatta Qaraqalpaqistanda adamlar nähili derecede yaşayadılar. Olar bile ayağa kalktılar. Bugünkü täzeliklerde Sri Lanka kalktı ayağa. Hemmesi öz azatlığı için. Näme üçin biz edip bilemiz ok. Näme üçin biz bu dünýäli şeklerde yaşamak zorundamayız. Yani biz adı ütgetmeli. Men yazan avtorun sözlerine goşulýan. Sağ olun. Benim şeyde pikir edýän vatandaşlar biz hükman ağzı biri bolmaly. Şoň üçin egerde kim blogerler ýa-da siýasatçy diýip özüni pikir edýän bolsa, beýlekin tanqid edýän bolsa, diňe şu çykyşlary edýän bolsa, ýazyn kommentariýalarna. Goýunly, indi birleşmeli. Eger birleşip bilmesen, tanqidin goýdy, sen öz işiňden bol, halka kömek edilmesen, başga işiňden bolýyn, halky ýa-ni ýolundan bozma, opozisiýonýarlary, görüşýänler ýolundan bozma diýip gaýtyp halky birleşdir, agdy birleşdir. Hemme zat görülüp eşitilýändir, hemme zat analiz edilýändir diýip düşünürler. Meni şu purtotdan peýdalan opozisiýa güýçlerine ýürlenýär. Mümkin siz demokratik opozisiýa diýersiňiz. Mümkin siz konserwatiwny partiýa ýa-da respublikans partiýanyň wekilleri. Sizin maksatlarınız Berdimuhamedow ayırmak ve mümkin demokratik döwletlerle parlament döwlet urmak ya başka bir zat urmak mümkindir. Ýöne şul görüşimizde Berdimuhamedowlary soğutsuz, kezzap bir tohumy Türkmenistany basıp alan tohumy ayırıp Türkmenistan'a azatlyk etmek üçin görüşimiz bir bolmaly. Men sizin hemmäňizi şu görüşe çağırýan, bizden haýyş edýän, kiçilik ululuk ýok, gerek bolsa size jaň edeýin, goşulun, birleşin. Birleşip bilmeseňiz paralel gidin bolýyn, ýöne birimize garşy. Ýani biderek bolmadyk zatlar aýdyp bütün dünýäň önüne masal bolmaly. Haýyş. Diňe görüşmeden bolalyň sebäbi 30 ýyllap şol rejim opozisiýanyň arasynda ýani diň aralygy ýykyp arasynda her hil problema döredip bir-birini kuşturup şol ýaly opozisiýanyň üstüne basışlar etdi. Indi biz akıllı bolmaly. Biz indi hemme oýunlary gördük. Indi biz akıllı hereket etmeli. Şoň üçin men sizin hemmäňizi agdy birine çağırýan. Eger men alyp barýan ýolumda biriňize şiket ýetiren bolsam ýa menden gaty öýän bolsaňyz, çekinmän aýdyň, gerek bolsa men sizden bagyşlamagy soraýyn. Ýöne biz görüşimiz dowam etmeli. Biz halkymyzy azatlyğa çykarmaly. Bul iksany kezzaplary aýryp bir topar mundan meter kezzap jü ministrler bar. Onun şolun tohumundan işlerini görüp hemmeleri ýani jezatyny bermeli. Hormatly vatandaşlar, ýene bir goşulykdadym. Türkmenistana halkyň puluny, bizim tebii aýlyklarymyň puluny ogurlayan Gurbanguly Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, Jadan, Hramow ýaly ve Gurbanguly Berdimuhamedowyň garyndaşlary, o nazar diýdi, ýegenleri hemmesini tutmaly. Bu üçin şalt ýykylýar. Ýykylýanyny eşitseňiz derrew şolary gawan. Biz şolary gaçma diýip tutmaly, sebäbi olaryň ogurlanan milliardlaryny biz hökümetiň büdjetine geçirtmeli.
Onun oğurlan hemme mülk, hemme yankı pullarını daşarı yuttu, içeri yuttu. Hemmelerini bir Türkmenistan halkına iyine vermeli. Şunun için Putin'in yıkılarını eşittiğini derrol şolu tutup etmeliler. Men sizden şunu haş edeyim. Şimdi yeni bir soruğa bizim yankı vatandaşlarımızdan soruğum değerli bir maslahat şundan dinlerdi. Kerim ulu tatıvallaydı ya. Emhemeler halkın öylerine barıp iyidarlanmalı değil halkı. Halk için hili Türkmenistan'a hop salanok. Halk hiç hili Türkmenistan'a hop salanok. İn ulu hopu Türkmenistan'a kurban ulu salya. Türkmenistan vatanımız için kurban oldan ulu hop gelya. Eğer de emhemeler halkın öylerine barıp korkuyan olsa halkı, onunla olur Türkmenistan'a ulu ayrılgan hop salyan hoplu kurban uluyunu goradı olya. Eğer de emhemenin işgalleri Türkmenistan'ın halk hakiki ağrı namuslu eğer yigitler bolacak bolsa onu hakiki hop salyana dur diýmegi başarmalı. Bütün dünya bilýär Türkmenistan'ın düşen halini. Yurt dine haram terörist ve onun karındaşları için işleyer. Halkın yarısı yurdun daşına perişan halla yartam içinde görgü görüp yaşayalar. Bu zatlar hakiki ağırlı namuslu Türkmen için utançtır. Dünya bolsa dünya mazhara boldu. Gülkü boldu. Biz bu maşgaladan tizden tiz diyinmalıdır deyip ya. Yine Kerim ulu tatı verdi. Yine şu arada siz ne fikir ediyorsunuz Nurcan? Bu aydylan zatları biz neçe ýyldan beri aydyp gelýäs. Halkı haýyş edýäs, düşündürip gelýäs. Halk bir hili biraz passivrak görýän. Yani ayağı hükman galmaly. Öz hak hukukumuzu talep etmeli. Bu ýagdaýda ýaşamaly däl. Inha 29 iyunda öz doğum gününü bellek geçti. Bir giden artistleri çağırdı. Yani ben ol artistlerin yerine olsaydım ben gitmezdim. Sebebi Türkmenistan arada hemme yerde bütün dünya bilýär o taýda nähili ýagdaýda adamlar ýaşaýar. Onun bilen de yine de bir Türk aydımçısına yüzlenmek isteyen derdim. Demet Akalın diye. Demet Akalın, siz o memlekette yaşıyorsunuz. Türkmen halkının ne halde olduğunu bilmiyor musunuz? Her gün gazetlerde manşet yazıyorlar. Ha öldürdüler, ha attılar, ha arabayla çarptılar. Yani çok vahim durumda yaşıyor Türkmenlerimiz. Ben olsaydım sizin kalkıp da gidip orada aytmazdım. Yani insanın vicdanı varsa. O kadar mı fakir düştünüz? Yani o kadar mı siz Türkmenistan'ın kirli parasına muhtaç oldunuz? Yani bu, ben kınıyorum sizi. Benim söyleyecek bir şeyim yok. Bağışlan biraz Türkçe ayttım. Yani bu benim sözlerim inşallah onun kulağına yeter. Böyle zatlar bolmalı değil. Türkmen halkım. Her yedek aytyas. Murat Kurban her gün çıkış ediyor, çağırış ediyor. Gelin bile ağzı bir olalım. Bu rejimden dıynalayın. Elimizden geleni her kim az bolsa da bir koşsun. Onu biz öz vatanımıza iyi çıkıp biliriz. Partici, sağ olun. Sağ olun. Köp sağ olun. Fikriniz için. Benim şuraya fikir ediyen doğrudan Milli Hukukçuluk Ministerleri ya şu yerde kulluk eden ofisiyerler, adamlar olur Türkmenistan hukukçuluğunu koruyor. Bunu fikir ediyor. Eğer de hükümet öz borçlarını yerini yetirmedi. Eğer de hükümet bir basvalan tohum Türkmenistan talap yürse ve adamlar 32 yıldan beri kötünüp ahir öz
arz şikayetlerini ayıp başlasa, onu şul kösönýän, arz şikayetlerini aýdýan, Türkmenistana gelip bilmeyen, görgürlerin cesetleri daşar ýurtda galyan, onun içindäki doğumlarnaşar, onun ölen yerlerini tapmadan, daşar ýurtda pasportsy, dokumentsy, nelegal ýagdaýyna salıp, adamlar kösäp durun hökümede gulluk edip, şol kösönýän adamlary Türkmenistana hop döredýärler diýip olar basyş etmek, ol bir gara çalışmak, bir arasda düşünjäni, hapa düşünjä çalışmak. Men ine MHM gullukdaky işleyen adamlar öýrenýär. Hormatly ofisiýerler. Sizin araňyzda bu arasda pek ýokly adamlar bar. Siz haçanla öz watandaşyňyzy tutsak edip, onun öz azat pikirlerini aýdyn üçin, onun kösönüp öz ýagdaýyny aýdyn üçin getirip, onu meşrutka dykyp, onu ýanky basyşlar edip, gorkuzyp, taala, parasyny alyp, onam gaýdyp çykma diýýäli, inatasyny gorkuzyp, on inatalary yaran oksa, agyr ýagdaýda adam näçe garrada şonça saglygy peselýär Türkmenistanda, ekologiýa erwet, ýan vitaminleri ýok. Adam ýaşy bizde peselli. Şoňa garamazdan siz olar basyş edýär. Siz öz-özüňizi basyş edýär. Sebäbi sizin şo basyşlaryňyz şo häzirki oturan döwletiň ýolbaşçylaryny gollä we ýene de 30 ýyl Türkmenistan dolandyryp talap giderýär diýär. Kim häzir hop döredýär Türkmenistan döwletine? Kim Türkmenistan döwleti hopa salýar? Şol iki sany atawul. Türkmenistan'ı bütün dünyada maskara edenler. O DVT, ya Murat Kurbanov, ya demokratik opozisiyası Berdimuhamedovlar maskara eden o. Bu zatlar 30 yıldan beri onun hem daklatlarına var, OBS'nin daklatlarına var. Bizim ilçhanan vekilleri Türkmenistan'ın nire varsa üstünlüğünün gülyeler, pasollar, konsullar daşarı çıkıp bilen oklar, pasollarına gidilen otuylar, yüzler yok. Yani azat yığınakları var mani, kurulun yığınakları var mani. Dine barıp şöyle bir zat deydi, siz Türkmenistan'ın bir taraflığına şikayet getiriyemez, siz Türkmenistan'ın içine hoşlayamaz deyip, yani sıpayçılar kaçkay diyorlar. Bizde avra yok hiç yerde. Bizde diyelim opozisiyada avra var, Türkmenistan'ın opozisiyasında. Halk fiili ya Türkmenistan'ın opozisiyasında. Türkmenistan devletin yol başlarına yok. Ne ministerini, ne cü ministerini, ne onun işgallerine, yine Ferdin kabinet ministerine. Onun şeklini ortam maskara burada. Ya şahıçıklar yali, ulu adamlar, aklı, tecrübesi, inni bolmalı derecesine yeten adamlar, mektepte yazıp dik ayak durup, onun arasında bir kıyır yani. Arkadan Serdar Şöhrat, arkadan Serdar Şöhrat. Utanç değil mi o? Bütün dünya seyret doğru, bütün dünyanın meclisleri, bütün dünyanın hükümetleri öz halkına en ervet misal hükmünü vurkuluyor. Yine Türkmenistan yalı olursanız şeytanı. Bu maskarçılık değil mi? Bu eyyam Türkmenistan'ın devleti, Türkmenistan'ın hükümeti, Türkmenistan'ın hopa salınlığı değil mi? Ya düşünün okumuş olanlar. Ya sizin internetiniz yok, bileniz okumuş olanlar. Türkmenistan'daki adamlar öz haklarını, öz hukuklarını, öz konstitusiyasyny gorayan adamlar, konstitusiýadaki haklaryny gorayan adamlar Türkmenistan'a hop salan o. MHM işgalleri siz bir zada düşünün. Egerde Türkmenistan'daki yaşayan bir yaşayıcı öz konstitusiyon haklaryny aljak bolýan bolsa, siz şoň üçin oňa gelip basyş edýän bolsaňyz, onda şo konstitusiýany karar çıkaran, yani karar bilen şonu yani ikrar eden meclisi ve Berdimuhamedov türme basın. Şolar şok konstitusiya olacakdı. Şolar şok konstitusiyon hakları şol adamlara verdi. Ola adamlarda günah yok. Aytip şoları türme basın. Ne yapmış buraya demokratik konstitusiyanı verdiniz? Halkımız yani proteste çıkacak böyle. Halkımın ne ağırlığını bilir ya arlarına ya. Siz parakolunu devam ediniz deyip olur türme basın. Halkta ne mi günah mı? Ömüm halkı kıynap şunu elttiniz abi. Utunan yok mu şu zatlar? Ya bilen yok mu? Ya şu zatları bilip niye yatýaňyz? Inanın yine Putin yıkılya. Putin yıkıldığı bir günüm rejim durmuyor. Putin'in yıkılacağım hak. Putin izgoy oldu. Putin bütün dünyada
Dine iki devlet golya. Talibanlar bilen Eritrea. Eritrea şu dünyada en hukuk bozulyan devletlerden biri. Dine Putin'in pulunu yaşayan devlet. Başka golyan yok. Hatta Kazakistan, Özbekistan hem oldu. Bu kısan atağıl olsa Putin'e bir eline ıssa ayağına yıkılıp yankı vatanı satıp iksan dönük ine şulor vatanı satıp dönüklüğe diyorlar. Ine şulor tutak etmeli. Onun doğun kazançlarını tutak etmeli. Türkmenistan'ın bütçesini yarıp Türkmenistan bankrotsa getirdiler. Türkmenistan bankrot. Onun ne manadı yörüyor. Ne manadın hümmeti var. 32 yılda şulor hümmedini ne manadın hümmedini koyup bildiler. Maskarçılık değil mi? Anın seyredin Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, hatta Talibanların yani Afganistan'ı doğruları çarşıp oluyor. Şolun uçta olan bir 30-40 yıldan beri uçta olan devletin pulu doğrulara çarşıp oluyor. Yürüye, hümmeti var. Hani manadın hümmeti var mı? Oraya maskarçılık diyor ama şu da hatları ünit verin. Şunun için şu yan kaydan adamın siz Türkmenistan'a hop salyan bir çüylük tohumu Türkmenistan talak gelen adamları tutmayan Türkmenistan'a hop salmayan dargap duran Türkmenistan için öz vatançılık borcunu yetiriyen adamlara hop salyan deyip olurgu siyahat diýmeksiz Karadağ'ın taraftarı diýmeksiz Ervet Dağ'ın taraftarı. Şunun için şu da hatlara ünit verin. Mine şeyle düşünyen bilemek yönü Doğru. Doğru. Ben de %100 siz bilen alalışyan böyle yağdaylar gatı kıyın milleti eziyerler. Oraya bolyan olsa, onunla Türkmenistan'da oraya parahat asman hem milat gülüyal bolyan olsa, neyemçi bir adam Türkmenistan'da çıkıp kaçacak bolyan. Neyemçi öz mülklerini yankı bir 10 ardan satıp kaçırsa ardan bolyan. Neyemçi her bir Türkmenistan'ın en ulu ardı Türkmenistan taşlak. Hani onu şu da atlar bağ bolyan olsa, o kabinet ministri neyemi geçiriyor? Birinci şu da atlar çözmeliler, şu da atlar yani çözülür yani adamlar Türkmenistan'a yaşasa gelir yani qaytip Türkmenistan'a gelip gözürlüğünü yani Türkmenistan'ın adaletini görüp şu yerde ihlaslı yaşar yani şu da atları çözmeli. O kabinet ministri robot statistikan görüp hamalamış hükümet işleyemiş hamalamış yani atasının oğlu hareket ediyemiş devlet dolandırıyormuş deyip o spektakller kime göre? Halkımız inanmıyor. Televizör görýän yok. Şol maskarçylyk değil mi? Vatan programını görýän yok. Dine hökümetdäki işleýänler görýär, erti bizim edaramız yapan olaýmasynlar diýip ýa seredýär. Başga seredýän yok. O ýerde maglumatlar ýalana. Ol maskarçylyk değil mi? Hakyky türkmen halkynyň öňünde häkimetiň maskarçylygy değil mi? Şol ýaly maskara intek bütün Türkmenistanyň taryhynda häkimet maskara bolup görünýär. Şunun için vatandaşlar biz hükmani suratda çalp düzeltmeli şu anda. Bolmasa biz sivilizasiyanın en iyisi yankı hatarına otur. Hem şu adam zatı koruyan, zat bolyan olsa yani klasifikasiya var olsa biz şöyle en iyisi. Demirgalı karayan ya ozup geçiyat ya bile bucoklaşıp otur şöyle. Onun bunu maskarçı. Ne men şondan çıkış et başladım. Şonu qaharım gelip namusma degildi. Öz garnaşlarını görüp bilemek, Türkmenistan'da bark bolunak bir iksan idiot bu zatları yani bolmadı yalet koydu. Ben şunu düşünemek. Neyemçim? Şuraya zat bolýar. Yine Özbekistan'da diktatura var. İstenen adam bark gelip bilýär, çıkıp bilýär. Ondan sen niýere gidýän, neyemçik gelin diýip soran. Öz vatandaşy azat tutmak. Bizde şu zatlarım yok. Ya alın yine Azerbaycan, alın Kazakistan. Bizde şu zatlarım yok. Tiyacıkstan'da da var. İstenik vakit çıkıp bilyen, giyip bilyen. Problemi yok. Orta Asya'nın en maskara devleti. Bak dünyanın maskara devletine döndü. Şimdi bunun maskaracılıktan çıkmalı adamlar. İndik sonra yarın öz komentaryanızda neyeme fikir ediyorsunuz şu bizim vatandaşımın diye daha boyunca. Zayn Vaykikiya diye Esselamu Aleyküm Muradağı doğru belirlep geçtiniz. Ol Kurbanul Türkmenistan'ı öz çüylük tohum bilen basıp alacak bolýar. Her vilayette şolor.
Vatandaşlar bizim yatı vereli entek Türkmenistan'a barıp asuda yaşar deyip arzum etmeyen. Ol bir hıyaldır. Hemmeňizi bul ýaly görýärler. Integem doğa edin aktivistler bolun üçin. Burwalynyň tohumy gorkýar. Aktivistler haramolynyň tohumuna gorku döretdiler. Bolmasa ýagdaýlarymyz bundan beter bolardy diýip. Zayin Vakiki ýaly. Sen näme pikir edýäňiz şu meselede? Zayin Vakiki doğru bellep geçipdir. Doğru aýdýar. Adamlar hergedek aýdylýar. Çıkın, geplen, öz hakukuňyzy talap edin, özüňizi ezdirmäň. Bu gelip mesela mahkeme işgärleri ya polis işgärleri her kimin öýüne girip beýde bir maskaraçylyk edip adamlary talap ýa-da bir haklaryny böyle ne etmeye, ezmeye hiç hukuklary yok. Eger de biz yani daha da köp bolsak, birleşsek bu rejimi hükman yeňeriz. Böyle zat bu çydamaly däl biz. İnha diyecek zatlarım. Doğru, doğru. Sağ olun Nurcan pikirleriniz için. Yine biz häzir sentýabr çelli akçylyk gurnumak. Sentýabrdan başlap biz hüjüme geçer. Protestler, akçylyk gurnak başlar yerlerde. Şoňa çelli biz halkymyza diňe media meýdançylaryna bilimler berer. Biz halkymyza Türkmenistanyň bolup geçen zatlar düşünürüz. Biz halkymyza Türkmenistanyň geljegi boýunça düşündürüşler berer. Biz halkary gurumlar bilen işler. Hattary ýazar. Türkmenistanyň bolup geçen zatlary Türkmenistanyň ýollaryny açmak boýunça bir topar batyşlar eder. Diýmek biz media meýdançylaryna we halkary gurumlarda görüşmemiz dowam eder. Ya halkymyza iyul-awgust aýy açyk dinç berelim. Näme? Birinjiden gaty ysy. Köçe çıkarmak adamlar kyn bolýar. İkinciden çağajyklaryň ýani dinç alyş wagtlary enatalar olaryň bolmaly bolýar. Olaryň köp wagty ýok. Ýöne sentýabrdan başlap biz hüjüme geçer. Sentyabr, oktýabr, noýabrlarda hüjümüň iň aktiw wagtlary bolar. Şoňa taýýarlyk görüň. Öňünden ýat, biz ýatışamyz. Hereketler gidip dur. Başga ýerlerde ýöne halkynyň arasyna akçylary, güreş akçylary, görüşücü akçylar, yani protestler, ýygnanmalar, hemme zatlar bir sentýabrdan ýene ýokary galdyp işläpdiler. Şoň üçin ýene şu zatlary öňünden aýdatym elýär. Ne şu ýerde bir watandaşymyz bir foro berdi. Birinji ýanky biziň gelejegimiziň diýen zatlaryny men goşuljak bolýan. Nurçanyň belläp geçdi. Dogry. Aktivistler ine beýdýärler, eýdýärler diýip bilersiňiz. Ýöne biz köp zadyň öňüni aldyk. Köp zadyň, ýani köp ölümleriň öňüni aldyk. Biz aýdyp başladyk. Ýani görkezip başladyk. Biz görüşüp başladyk. Rejim gorkup adamlar ünsüp başlady. Ýadyňyza salýan bir 2 ýyl mundan ozal siz çykanyňyzda siz maliýaly, ýani nalog salyp, pullaryňyzy alyp, samolyotdan düşürüp, eýdip daşynyna itýan ulaşýarlar. Konsullarda, pasportlarda. İnni düzgün ýetgedi. İnni halk, adamlar öz haklaryny talap et başladylar, öz nägeliklerini bildirip başladylar. Türkmenistanyň içinde de ýokardan gelen buyruklar bar. Arşykaýatlaryny kanagatlandyryň, gaty tiýdi ýagdaýda halkyň gaharyny getirmän, halk birden galaýsa, size de bize de soňumuz bor diýip, ýani aýtyp hökümet gorkutup başlady. Öz ýani ýokary wezipelerdi işleyen ýolbaşçylar. Ne bu üýtgeçikler aktivistler etdi. Bundan başga üýtgeçikler köp, ýöne esasy syýasy üýtgeçikleri aktivistler etdi. Aktivistler ýol gorkutup başlady. Aktivistler ýol açyp başlady. Elbetde biziň aktivistlerimize beriljek soralar köpdür. Edilýän işlerine ýançlyklar köpdür. Elbetde. Ol bir her adam rymyllaryna hereket edenine ýançlyklar bolýar. Ýöne olar
öz maksatlarından çepede giden ok, sağda giden ok, öz maksatlarına dönüklük eden ok, gidiyor. Yanlışrak gidiyor, yönü gidiyor, yeni düzeye yolunu gidiyor. Şoň üçin aktivistler bolan, hem adam aktivist bolup bilmez, o mümkin değil. Yönü şu bolanlar bollap, yani komentari yazıp, bolyanıňyzy görkezip, gerek bolsa maddi ýagdaýdan kyn ýagdaýa düşenler, gerek bolsa eginleş bolup, gerek bolsa söz bilen bolan. Aktivistler birinji görüş başlar, aktivistler kösener, erteki günü aktivistler atylar, aktivistler yani batışlar edilýär, aktivistler öz maşgalaryny risk goýýarlar. Ine şolar halkyň ýagdaýyny düzeltjek bolup, hemme huk zatlaryny öz üstüne ýükleýärler. Şolar öňe gitmese, şolar ýollar açmasa, bizim halkynyň özü başarmak sebebi, bizim grajdan jemgyýetimiz intek düşünjesi, bilimi pes. Biz intek köp zat öwrenmek. Şoň üçin aktivist diýmek kökman siýasy bir aktivist däl, grajdan aktivist bolup bilýär. Ýöne aktiw adam, Mara velaýatynyň Murgaw etrawyna ýaşaýar. Ýöne şu goňşusyna bolup geçen zatlary rehimdarlyk bilen serdip baryp kömek edýär. Bunun bir aktiv bolmagy, bunun bir aktivistçiligiň bir görnüşi. Ine bizim vatandaşlarymyz şeýle bolmaly. Goňşyň derdine kömek etmeli. Goňşyň kösenýäke kömek bermeli. Biriniň kösenişini görseň, olan biriniň oguldyr, biriniň çagatyr, biriniň kakatdyr kömek etmeli. Bir ýerde kanunlar bozulsa, şu kanun bozulan adamyň tarabyny tutmaly. Onu innike saňa garşam kanunlar bozulmaz. Teýe bozýan adamlar gaty okýandyr. 2-3 adam toplanyp başlasa, kanunlar bozýanlygyny bilip başlasalar, iň gorkýan zat ýa prokuratura berilse, derrew işini görýärler. Türmäge diýär. Gorkýandyr. Şu zatlary unutma. Indi şu ýerde bizim bir vatandaşymyz sora berýär. Murad aga, ömrüňizi boş zada sarp edip oturýarsyňyz. Bu aýdanlaryňyň eşeň gulagyna da ýasyn okap bolýar diýär. Yasin Okanyalı. Yasin Okanyalı diýär. Men de bolýan adam, ine adamlar öňköýek men bir bilen bir pikir alşdymda, o diýär, "Burada bu zatlar boşlaý. Elimizde yaragaly bir çözýät mesele." Inni şu bir iň bir gyrkyny okut, gyrky hereket we bizim alyp barýan işimiz. Bunun tapawy näme? Gelin şoňa serdelim. Elimizde yaragalar diýär. Kim yaralasın? Näçe adam? Bütün halktan bir 150 adam taparsın. Yara alıp atık gördünüzmü? Yine men boy iskustu edýänler. Yine pikir etmeň bir adamy urmak, ya adam basmak, ya adamy öldürmek bu ansat zat. Pikir etmeň. Türmüş gerek. Yara kaçan soň gerek ulanmagy. Yine Ukrainada uruş edip dur. Terobarona dip adamlary 1 ay, 2 ay, 3 ay öwredýärler, ondan uruşa ýerýärler. Ýöne tutup uruşa ýeren oklar. Şondan Ukrainlar 3 etse 5 etse az ölýär, Rossiya paçkylap ölýär. Ular tutup ýöne gün uruşa ýerýärler. Käwagt aýdan oklarym Ukraina barýanlar. Ýa tankda barýar, serhetden geçip gidýär, bilen Ukrainadagy ýa partlak gidýär, kendinden hiç adam bolmaz. Ine siz kime garşy görüşjek bolýar? Bize garşy bir 50 min hemme yaralar var, tehnikasy var. Döwlet arkasynda, kanun arkasynda kanunlar ulanýarlar bular. Bütün döwlede telewizion bilen görkezler terroristler diýip. Şoň garşy 150 adam yaraly, hi gidip bir zat gazanyp bilermi? Elbetde ýok. Diýmek bu bir provokasiýa, bir düşünmeýän, sowgatsız adamyň hereketi. Ýöne bizim ýolumyz, biz bilimleri berip, bizim ilatymyzyň 10%-ni düşündürüş berip, şonuň 3%-i gerek. Bile galyp, näçe köp adam galsa, şonça ýitki az bol. Ýöne haçanla bize çözan ýagdaýynda, bize yara ulanan ýagdaýynda Ukrainada ýagdaý. Biz şonuň elinden yara galyp ular atyp biler. Ýöne şoňa çelli, bizim yara galmana hakymy ýok. Ýa biz parahat ýolla barýanymyz we parahat ýolla isteklerimizi kanagatlandyrmagyny talap edýär. Konstitusiýaň esasy. Egerde ular yaragly bize garşy yara ulansa, onu legitim defans diýip bir kanun var. Taňa garşy bıçak gelse, sen bıçak ulanmaga hakyň var. Taňa garşy pistolet gelse,
Sen pistolet kullanmana hakkın var. Yine sana bıçak gelse sen puşk kullanmana hakkın yok. Sebäbi ol ýa-ni bir näçe esse ýokary yara bolýar şol bıçakdan. Ine şol deňlikler bolsa, onu bütün dünýä kanuny boýunça her adamyň hukuk üçin kanunlara laýyk gelýär. Ol başga gurun. Şoň üçin ay siz boş nime ýok da diýip aýdýanlara men düşündirýän. Siz ýüzüňizi açyp bilen. Siz protesta edip bilen. Biz protesta bararmyza ýanymyzda gelmäň okýan. Siz YouTube'da bizim çıkışlarımızı görüp bilen yok. Belli programmanın üstüne görüp adyňyzy bildirmez ýa. Näýse ýaragazak. Benim onu bellek geçecektim. Anladırak bolýar protesta çykanyň bilenem erti tutsalar ol meşrutka bas goýberler. Yara alsaň hökman seni öldürürler. Janyňy biderek gassedýär. Biderek. Hiç netije bolmaz. Gaýtyp geljekki protestler bolmaz ýaly edersin. Gaýtyp bütün dünýäde ýa-ni protesta çykyp arada ýürekli çykýan, öz haklaryny goýan adamlaryň garalaryny şolar gaýtyp. Gatul ýalňyşlyk. Ine 2002-nji ýylda şonu etjek boldy. Näme oturdy? Terrorist hemmeti. Şol adamlar tapylan okýar. Ýa-ni şol. Ýitip gitdi. Yok şol adamlar. Size mitip gidersin. Sebäbi 150 bolup bağışlan 50.000 da zubok varjon adamları siz ýeňip bilmersiniz. Ya olar günni turmuş geçýär. Onun içinde spetsnaz var bir 500 adam. Siz näme görüşe olar? Olar günni tirde turmuş geçýär. Ýa-ni ılgyya, bükya, atya. Siz hiç tat etgir olar. Yara berdilerim ananyň bir çeýnäp atşak bolsaň turmuş geçmeli. Men inanmadım, ine özüm Ukraina gittim. Şöyle turmuş berýän adamlar. Özüm şo ýerde wayenlaryň guruhuna turmuş berýän oglanlara men turmuş berdim. Bir gerek tirak etdiler. Gel atyp görsün. Menim sallat wagtda pistoletim atýardym. Kontis bolan. Barıp at gördüm. Polny nol. Hiç zat öňürülmedim. Täden öňürülmeli boldum. Onda da instruktor kaptanını durup, bolmasa men özüme pikir edýän Kalaşykdan urulýan. Yok. Şol ýaly 150 super spetsnaz alsaňyz ýeňip bolýar. Bunu aýdaýyn. Siz bir topar adamy yara var diýip, ýa-ni barmaka şöyle ýatyryp öldürdiňiz, olaryň videolary hemme ýerde dünýäde ýarayan terroristler diýip, onu da devlete goşup, ýene bir ýerine goşup hemme terrorist ederler. Bolu çoňlaryň mutolar. Gaýtyp bir çıkışlarımızda ya şoňa barman. Ine şol 30 ýyllap Türkmenistanyň opozisiýasyna oýnak geldiler. Bir-birini çümdükläp, ýa bir-birini söwüşdirip. Inni opozisiýa şu zatlary ýeňip galan soň inni täze oýun saljak goýdular. Bir topar sowgaty özüne opozisiýa diýenlerim blogerler onam ýa ködürler, partizanama onu ködürler. Gatul ýalňyşlykdyr. Edämen şonu. Haýyş. Kaçanla biz aydanmazda biz işläp dur. Biz gurumaçylyk çykaryp adamlar. Gurumaçylyk çykaryp, ýa-ni gurumaçylykly hemme zatlar taýýar edip, wagt bellenmezde öňünden bir ay wagt bar. Hemmemiz daşyndan, içinnäkiler, ýa-ni döwlet agdalyşy, daşyndan halk giýmeli içinden halk galmaly. Hemme zat birden bolmaly. Berdimuhammedow haýsy gapa gaçjagyny bilmesinler. Ine şol gurumaçylykny iş. Ine şunu siz ködürlüğünüz biz iki elimiz bilen golar. Ine şunu etmeli. Şular şu bir zat gerek bolsa şular ýeňmek üçin biz 3 zat tapmaly. Şunu hiç tıp bilmeli ýa etmeli. Ine onu akylly bolmaly. Onu akylly gerek. Ne şoň üçin ine şu ýa düşünýär. Siz näme pikir edýäňiz? Nurcan şu meselede. Doğru. Doğru diýäňiz. Häzir böyle bir yara galyp çykjak ýagdaýda däl. Siziň aýdyşyňyz ýaly türgenleşip geçirmeli, ol elinde bir saklap görmeli. Nurcan internet kesilýän watandaşlar. Ine bizim ýa-ni efirimizde Musa goşuldy. Musa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Murada assalamu alaykum watandaşlar. Wa alaykum assalam. Bayramlarınız kutlu olsun Musa. Sağ olun.
Sağ olun. Sizinkam Oğlum, kalanlar Allah'can Hudacan rıza etsin, yerini etsin, Allah iştin hemme arzu bulunmalı. Amin Allah. Hemmemizin bile olsun. Ada. Siz bizim gepleşigimizi eşitdiňiz mi ýaňça bizim ýanky düşündürüşimizi? Şo ýerde bir topory çağırýar. Bu boş gurulmalardan zat bolmaz. Biz yarar almaly, biz çykmaly, biz ýanky hökümet basyp almaly. Biz bolsa başga düşündirdik. Näde? Öz pikiriňiz näde? Şu meselede. Men teoriya bilen jogap bereýin. Aristotel'in kitabynda Politika den kitabynda ýa-da ýalňyşmasam Politika den kitabynda şol düşünjesi pes adamlar action garaşýarlar diýe. Action diýip şol sene garaşýarlar da uruşa ýakmaly diýerler, atmaly diýerler, bozmaly, ýykmaly, atmaly partizançylar näme çağırýarlar. Şol bilimi düşünjesi adamlar şoň ýaly çağrışlar göresi gelýärler. Ama bizim maksadımız dine yıkmalı derdini gelecekteki yıkılandan son perspektivada demokratik hukuk devlet kurmak. Biz dine ayırmak derdini kurmak meselesi de göz önünde tutacağız. Şunun için bilimin, cemiyetin bilimini götürmeli, köpeltmeli. Siyaset taraftan, ekonomik taraftan. Şunun için konstitusiyonu öğrenmeli, kanunçuluğu öğrenmeli. Bir gün yıkanım bilen yıkmak angsat ol. Yani sonunda gelecekte ne hali devlet kuracağına bağlı. Yıkanım bilen devlet kurup olmaya. Şunun için biz yuvaş-yuvaştan şol siyasi cemiyetçilik ılımlarımızı, bilimlerimizi arttırmalı. Şon yal burada. Doğru belirleştiğiniz yerden iki tane etap var. Birinci etap şu paraxorluğu ayırmak ve ceza çektirmek. Cinayete çekmek. İkinci etap dövleti vurmak. Biz iki etapı birden etmek oluyor. Hem häzir dövleti vurmak için halkımız tayarlayar. Halkımız tayarlayar şu paraxorluğu ayrıcılık olup. Şoň için iki zat birden edýär. Anladyň? Biz gaty uly işleri öňünde goýup şonu edip gelip oturýar. Siz ünsüreňiz. Ine mysal üçin ýeti biz ýeňdik. Bizim halkymız inni ýeňen döwletde, ýani demokratiýa gurmana taýýardyr. Näçip demokratiýa bilimleri ýok. Demokratiýaň nämedigine köp düşünenok, köp videolaryny görenok, köp bilenok. Inni häzir demokratiýa bolsa, ýene öňküýaly öz tanışlarını tapıp paralar verip başlarlar. Yine öňküýaly yaşap başlarlar. Aynı hemme azatlıklar var. Indi men şu azatlygyň arasynda sypaçylyk eden, eýdermeýden geç gidernip, beýlekden uzarnyp, başgaça ýollardan ýörerler. Biz şu zatlary düşündirmeli. Sebebi bizim jemgyýetimiz demokratiýa ýoluna gitmegine taýýar bolmaly. Diýmek düşünjesi bolmaly. Ine ol bir aýratyn etap. Şoň üçin birinji etap biz häzir ýeňýär. Şu wagtda biz cemiyeti ýanky üstürüp adamlar taýýar edip ýeňen soň şul adamlar öz hakyky saýlawlary, öz seslerini islendiň adama berir ýaly deli. Ine şol adamlar ýene de şol ýanky şonu saýlan adamlary üstürmeli. Bilimler bermeli, mümkinçilikler döretmeli. Yaman uly wajyp meseleler bar. Onu çözmek üçin adamlarymyz üstmeli. Häzir näýdi? Her adam ýanky gysylyk gally dine öz bähwitlerini serýär. Ne Türkmenistanyň bähwidi, ne watanyň bähwidi, ne jemgyýetiň bähwidine ünsen berenok. Ay bu boş zatlar diýip. Şu boş zatlar bolsa, sizde hiç wagt demokratiýa bolmaz. Bizde hiç wagt demokratiýa bolmaz. Biz hiç wagt ösmüyoruz. Sen aýratyn maşgalaňda bir owada ýaşaýan mysal üçin, sen öz maşgalaňda ösersiň, sen öňe gidersiň, ýöne gapdalky goňşularyň ösmese, zat etmese, ýene de sen şolary işiň düşenine ýene seň işleriň ýanky durur. Ösmez, bitirilmez. Ýene wraja baranda, ýani doktora baranda o ýerde bitmez. Kösenersiň ýene. Şoň üçin biz hemme taraplaryny ösmeli, hemmemiz. Goňşyň kömeklik gelse östürmeli, düşündirmeli, bermeli, kömek etmeli. Erteki gününe şoň çağasy ösenine bir ýa institut universiteti ýerine saň kömek eder. Şuryaly ýanky biz ösmeli, başga ýol ýok. Serin Ýewropa döwletlerine. Elbetde döwlet, hökümet
ösör ýaly mümkinçilikler döretmeli. Häzirki mümkinçilikler ösmedi ýaly döredildi. Diňe gysmaly, diňe gadagançylyk etmeli. Bu ýaly siýasatda biz öňe gidilmez we Türkmenistan ösmez. Yine şu meselede Nurçan, sen näme pikir edýäňiz? Aýdylan zatlara goşulýan konstitusiýa bar, ýöne ýöre onu işleden oklar. Öz behbitleri için ýazylan bir zat ol. Onun için bizim o konstitusiýa özgörüşlikler girkizmeli, halky düşünmeli, halka düşündürüp hemme da aýtmaly, öwretmeli. Eger bilmeýän bolsalar. Yani bu ýagdaýdan çykmaly biz. Doğru. Inni biz bara şuňlen efirimde bu toralya wagtym inni boldy, wagt köp çekmäli. Men häzir sizden haýyş etjek boýanladym. Musa we Nurçan 1 minut, 3 minut näme maslahatyňyz bolsa, näme aýtjaklaryňyz bolsa, inni biziň watandaşlarymyza aýdyp bilersiň. Musa sizden başlaýyn. İlkince vatandaşlarımla bayramçılık bilen kutlayan ulu bayramçılık İbrahim Aleyhisselam öz oğlunu nähli söýse de Allah'ın yol için fida etmene taýar bolupdyr, gurban etmene. Bu simbolik bayramdy we bizem bu şol Türkmenistany söýýän bolsak, öz maşgalaryny söýýän bolsak, çağlarını söýýän bolsak, öz canymyzy bermekden bir zatdan fida etmelidigini düşünmeli, gurban etmegini düşünmeli. Fida etmen, gurban etmen hiç saat kazanıp bolmaýar. Şoň üçin bismillah diýip Allah'ın ýolu üçin, adalet üçin göreşmeli. Hemmeňizi çağırýan birlige, agzy birlige. Agzy birlik diýenim el tutup beremeli däl onu bir hemmemiz bir vatandaş bolup bir-birimiz aramızda diyalog kurmaly. Bir konsepsiýa düzmeli, öz maksadymyza ýöremeli. Şoňa çağırýan beni bir bayramlarımızı kutlayan, berýän sadakalarımız kabul bolsun, Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun Musa. Şu temany biziň tek ýene köp gürleşer. Biziň şu ýaly men soraw alarym siziň ýazan zatlaryňyzdan. Soň ýürüýte gepleşikler eder. Ýa gyzykly sorawlar berýäňiz. Şonuň üçin oňa aýratyn wagt sarp eder. Indi Nurçan size ses berýän. Aydın. Men de özlüğümde Kurban Bayramyňyzy kutlayan, berilen sadakalaryňyz kabul bolsun. Elinizi vicdanınıza koyun. Ak yürekten yapışın bu işe. Biz bu işe başladık. Kellemizi koyduk, elimizi koyduk, yüreğimizi koyduk. Bu öz vatanımıza dolanıp gelmeye hememiz tayin bolmaly. Bu yara mara işleri bir kenara atın, aklınızdan geçirmem. Demokratik yol bilen girmeli. Konstitusiya zatları öwrenip ýoş-ýoşdan hemmede öwren girmeli. Diyecek zadım yani bu bellek geçtiniz Murat Kurban, siz de Musa da, men goşulýan aýdylan zatlara, vatanıma, halkyma da ynanýan. Gelecekte öz vatanımızda Kurban Bayramı inşallah bellek geçer diýip umyd edýän. Sağ olun. Köp sağ olun Nurçan. Hormatly vatandaşlar, şuňky gepleşigimizde biziň esasy aýtjak bolýan zatlarymyz serdim. Häzir demokratiýa Orta Aziýa gelip başlady. Özbekistan, Kazakystan, Kırgızstan, Täjikistan bular geç giderler demokratiýa. Biz galmaly şolardan. Biz gaýtyp, ýani şolardan öň bolaly. Tebe Belarusiýada, Rossiýada, Ukrainada demokratiýa ýolları giderler. Bular keypine giden demokratiýa ýolları. Demokratiýa ýolunyň iň wajypdygyny düşündiler. O ýerde azatlıklar var. O ýerde iş azatlygy. Sen kösün başga döwletlere gitmeliler. Sen Türkmenistandan çykjak bolsaň bir topar spravkalar ýygyna, bir topar kellägler etmeliler. Bilin alın internetden samalyoda barýan uçup gidýän boldy. Beýlekiler ýaly. Şirketden geçecek bolsaň milyonlar şu ýanky bagladan geçmeliler. Pasportyny avtomata goýýanda geçip gidýän boldy. Şoňla. Şu ýaly ýönökleşdirmeli. Bütün dünya ýönökleşýär. Bütün dünyada azatlıklar köpelýär. Türkmenistanda bolsa Türklerin aýdyşýaly gapylýar. Şoň üçin demokratiýa bize gerek. Demokratiýaň esasy
adam gymmatlyklary gerek. Biz adamzada, adamlarymyza şu gymmatlyklary bermeli. Türkmen halky köpden meýär şu zatlara garşy. Türkmen halky arzuwuna ýeter. Gitjek ýerimiz ýok. Biz onu ya ýetir ýeter ya da bryla alman ýeter. Hökman ýeter. Şunuň bilen biz gepleşýän bolýar. Ýene bir gezek hemmäňizi Gurban bayramy bilen gutlaýar. Berýän sadakalaryňyz, dilegleriňiz Allahjan Hudaýjan eşitinde kanaatlandy. Allahjan Hudaýjan arkamyzda bardyr. Biz hakykat ýolundan, diňe azat ýolundan barýar. Sag bolun. Hemmäňize. Sag bolun. Hoş sağ olun.